Salam mähriban dostlar! Tut içimlik suwlarymyzyň gapagyndaky utuşly awtomobil bu gün öz eýesini tapdy. Ýörüň onda gowşurýas. Gutly bolsun. Ana kim utdy? Aýlan salowmaleýkim. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Size gutly bolsun. Tut kärhanasynyň adyndan ine eşitdik tut suwumyzdan maşyn çykdy diýip. Ine maşynyňyzam getirdik. Sag boluň. Näme arzuwlaryňyz bar? Arzuwlarymyz aý ine bir içmäne suw aldyk welin, bu-da bir maňlaý işidir-dä. Hawa. Utuş boldy. Allajanyň özi bize berdi. Tüweleme. Hawa, sag boluň getireniňize, sylanyňyza. Hudaý bi sylasyn bizi sylany. Maňlaýda bardyr, bu-da utuşdyr. Hawa, nesibe görýäňmi? Nesibe. Gaty uly bagt. Hawa, nesibe. Hawa. Hawa. Hawa, Allajan. Hawa, gelin gelsin muň bilen, maşyn bilen. Allajan bezelip beslet. Gelin gelsin. Sag boluň, sag boluň ine. Akja täzeje maşyn tut kärhanamyzyň adyndan. Hemme eden o nemeleňiz Hudaýym ýoluňyz ugruna bolsun. Hawa, hawa. Bagt nemeleňiz kän bolsun yrsgallaňyz. Size-de Allajan Hudaý ýetirsin işiňiz ýolly bolsun. Köp köp sag boluň. Hawa, sag bol, sag bol oglum. Indi şu gapagyňyz barmy? Suwuňyz. Hawa, şonam bir Alalyň, ondan häzir gowy edip gowşurýas maşyny. Aý, tüweleme. Gowumy? Gutly bolsun. Tüweleme. Ne maşynyňam getirdik. Sag bol, sag bol. Haýsy suwdan çykdy, haýsy görnüşinden tuduň? Gurt görnüşinden. Gurtdan ha, berekella. Hany gapagyny ilki çykanda haýsy garyndaşyňyza aýtdyňyz birinji? Birinji, birinji ogluma, gyzyma, o agtyjagyma ýanymda dur. Ondan aýal doganyma, hemme garyndaşlara bu aý şo wagt aýlap çykdym. Begenjime, hawa, hawa. Hawa, goňşulara da aýladym, doganlaryma, çagalaryma. Goňşulara-da waý her kim nä nähilek bagt boldy diýip begenişdiler, hawa. Aý tüweleme, bagt nesibe. Hawa, nesibe. Bardyr, maňlaýda bardyr. Bular ýaly nesibeler. Men-ä ýadyma oýuma düşenok-da. Ine, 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 ine. Mekanjan. Ýörite, mähriban dostlar, tut suwumyzyň gurt görnüşinden, ine gapagyndan awtomobil maşyn çykdy. Häzir şonuň gapagyny görkezýän size. Ine, maşyn gutly bolsun. Ine, gapagynda maşyn diýip ýazgyly awtomobiliň açaryny gowşurýas. Bir şowhundan el çarpalyň. Awtomobil! Tut kärhanamyzyň adyndan. Berekella. Nesip etsin. Gutly bolsun. Gowy günlere münüň. Hawa, janyňyzam tut ýaly sag bolsun. Nesip etsin. Hawa. Onda näme maşyn bilen tanşaýalyň. Baraýalyň maşyny göreliň. Geliň hany. Aý berekella. Ene. Ene daýy. Nesip etsin. Gutly bolsun. Nesip etsin. Toýly maşyn bolsun. Bizem gelnalyjyly bolsun. Ýa agtygyny öýermek. Hawa, agtyklaryňyzy öýerip şu maşynda gelin getirmek nesip etsin. Hawa, sag bol oglum, sag bol. Sag bol, sag bol, berekella. Sag bol. Mekanjan gel. Maşynyň ýanyna dur gutladaýyn. Hany, açar. Bir gutlap ber ilki. Ine, mähriban dostlar, e, tut suwumyzyň gurt görnüşinden awtomobil utan ýeňijimiziň ine agtyjagy Mekanjan. Mekanjan, ine ýörite gapyňa e, tuduň sowgady maşyny getirdik. Ine nesip etsin, gutly bolsun. Bir şowhunly el çarpýas maşyna münäý, otlaý, berekella. Geçiň hany. Hawa, maşyna mün hany. Berekella, nesip etsin. Tüweleme. Al. Nesip etsin. Signalyny bas. Ay berekella. Nesip etsin.